Türkmenistanda şu hepde dören adaty bolmadyk howa şertleri şolsanda güýçli ýel ýurdun käbir ýaşaýyş ýerlerinde ilata maddi ziýan ýetirdi. Ýaşaýjylar kömek sorap häkimetlere ýüzlenmeli boldular. Ahal vilayatynyň Kaka etrafynda 16 aprelde öýlen dören güýçli ýel hususy jaýlara ziýan ýetiripdir. Yerli ýaşaýjylar şemalyň güýçli bolanlygyny aýdyp, ony tüweley diýip atlandyrdylar. Tabii hadisanyň ziýan ýetiren ýerleriniň biri Saraq ýaşaýyş toplumy bolup, yerli ýaşaýjylardan ona golay hojalyk häkimetlere ýüz tutmak kararyna gelipdir. Ahal vilayatynyň häkimine ýüz tutup kömek soran ýaşaýjylar jaýlarynyň üçüňiň opurlanyny, häpşikeleriniň döwlenligini, baý agaçlarynyň ýykylanlygyny habar berdiler. Adamlar tuwleýiň miweli baglaryň gülüni döküp bu ýyl miwe hasylynyň doluýada köp bölüginiň weýran bolmagyndan alady diýerler. Dip Kakaly çeşme gurrun berdi. Anonimlik şertinde gurrundeş bolan yerli çeşmeler häkimiň ýaşaýjylaryň çeken ziýanynyň öwedini dolmak üçin pulun ýokdugyny aýdanlygyny gurrun berdiler. Häkimlige ýüz tutan ýaşaýjylar weýrançylygyň netijelerini we ýetiren ziýanyny video we foto düşürip bu maglumatlary hem alyp barypdyr. Emma TV hadisanyň weýrançylykly netijeleriniň dokumentleşdirilmegi häkimiň gaharyny ýetiripdir. Häkim ar şikaýet eden adamlaryň şaýatlyk foto we video ýazgylaryny görüp ör gökden geldi diýip çeşmeler gurrun berdi. Bu ýazgylary tiýdirek ýok etmek tapsyrdy. Ol kömek sorap gelen adamlara garap, "Siziň kelläňiz nirede?" Emheme işgärleri duýsa, bu ýazgylar üçin hemmäňiz gözüniň aňyrsyna atylarsyňyz. Türkmenistanda döwlet ýasatyndan habaryňyz ýokmy? Ýurdumyz Allah'nyň nazar salan ýurdy. Tabii hadisalaryň betbagtçylyklaryň bolmaýan ýurdy. Siz bu hakykat bilen hökümetiň siýasatyna garşy gitjek bolýarsyňyzmy? Diýdi diýip şol duşukdan habarly çeşme gurrun berdi we ol häkimiň baran adamlaryň ýüzüni alyp otogdan çykaryp goýberenligini aýtdy. Adatlyk radiosi TV hadisanyň ýetiren ziýany we ýaşaýjylaryň ýüz tutmagy bilen bagly ýagdaý barada Ahal vilayatynyň häkimliginiň özünden maglumat alyp bilmedi. Kakaly ýaşaýjylar bolsa TV hadisalardan ejir çekenligini we ziýanly netijeleri bilen öz başda görüşmeli bolýanlygyny belläp nägili bolýarlar. Başyna dürli kyn ýagdaýlar düşende hökümetten ýardam bolmajagyny adamlar ýene bir gedek dolu göz ýetirdiler. Dip Kakaly çeşmelerin ýene bir aýtdy. Ýurdun geňişliginde adatdan daşary howa şertleriniň dörenligini Meteor jurnal neşri hem habar berdi. Howa şertleri barada maglumatlary çap edýän bu neşir 15-nji we 17-nji aprel aralygynda Siwetleriň köpüsinde ýagyş ýagyp ýyldyrym çakanlygyny, güýçli ýeliň bolanlygyny, käbir ýerlerde güýçli tozanly ýeliň döremegi ýaly hadisalaryň ýüze çykanlygyny habar berdi we hakyky howa şertleriniň çak edilişinden hem has agyr bolmagyny çaklamagy esasyň bardygyny belledi. Maglumatda 16 aprelde Saraqda ýeliň tizligi 17 metr sekund, Daşoğuzda 15-nji we 16 aprelde 16 metr sekund, Marda 14 metr sekunda çenli ýokarlanjagy aýdylypdy. Bu ýagdaýyň ýurdun territoriýasynda soğuk howanyň çözmegi bilen baglydygy bellenip, ýurdun käbir ýerlerinde howanyň 20 gradusa çenli sowanlygy aýdylypdy. Döwlet habar terişdelerinde berilen şu hepdäniň howa çaklamalarynda howanyň regionlara görä 23 we 29 gradus aralygynda gyzjakdygy aýdylyp, güýçli ýel tozanly tupan we TV hadisalaryň ýaşaýjylara ýetiren ziýany barada habar bolmandy. Soňky ýyllarda TV hadisalar şol sanda güýçli ýagyn, ýel, duzly we tozanly tupanlar, sil we suw joşmasy ýaly ýagdaýlar Türkmenistanyň geňişliginde gaýtalanyp durýar. Ahal vilayatynyň Tejen otly mendirine ýolagçylara somsa we gutapýaly taýýar iýmit önümlerini satýan yerli ýaşaýjylar polisiýa işgärleri tarapyndan nyşana alınýar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçylary sebitden maglumat berdi. Biz öňden bäri otly mendillerinde azyk önümlerini satyp güzüran aýlaýardyk. Ýöne soňky wagtlarda bir yerlerden polisiýa işgärleri peýda bolup başlady. Olar bizi bir kanun köçü sowdasynda aýplap gowalap başlaýar. Olar biziň öýde bisiren naharlarymyzy almakçy bolýar. Diýip Tejeniň otly mendirini azyk sowdasy bilen meşgullanýan yerli ýaşaýjy aýdýar. Olar taýýar naharlardan başga düýe çaly, şirili suwlar, şerbetler, kofe, çörek we bulka ýaly iýmit önümlerini hem ýolagçylara hödürleýänliklaryny aýdýarlar. Biz döwletiň gadagan eden zatlaryny satmaýar. Ýöne polisiýa bizi arkaň bir ýerde oturtmaýar. Gizlenip
bu kulup haritlarımızı tatmalı bolýarys. Diýip ýerli söwdegerler aýdýar. Tejen we düşok otly stansiýalar odaldan bäri ýylat arasyna welaýatyň üstünden geçýän otlylardaky ýolagçylaryň uzak ýoly hareketme berip azawluk garbanýan stansiýalar hökmüne tanylýardy. Ahal mary we leva polatlarynyň arasyna gatnaýan ýolagçy otlary Tejen şäheriniň hemde Düşok şäherçetiniň otly menzillerine ýoly hareketme berýär. Şonu käbir ýolagçylar otlardan inip ýerli ýaşaýjaryň hödürleýän taýýar iýgi içkilerinden satyn alýarlar. Bu menzillerde ýaş ýetkinjekler, haýarlar we erkek adamlar öýlerde bişirilen somsalary, fetçileri, gutaplary ýa-da iýmeti aňsat beýlikine ahalary ýolagçylary hödürleýär. Bu ýagdaý hem ýolagçylaryň ýürekse edilmegine hem de ýerli ýaşaýjaryň biraz girdiji gazanmagyna ýardam berýärdi. Ýöne soňky wagtlarda bu sowda polisiýa işgärleri tarapyndan nyşana alınıp başlandy. Bu stansiýalaryň üstünden geçýän Aşgabat, Türkmenabat, Aşgabat, Amidiriýa otlaryny ýolagçylar 13 sagatdan 17 sagatgacha otlyda bolmaly bolýarlar. Mary welaýatyna barýan ýolagçylar hem bu stansiýalaryň üstünden geçýär. Bu ugurlar boýunça gatnaýan ýolagçylaryň umumy sany barada maglumat berilmeýär. Ýöne Demir ýolları kampaniýasynyň web sahypasyna görä bu kampaniýa her ýylda 6 million çemeti ýolagça hyzmat edýär. Şeýle bolanda her ýylda millionlarça ýolagçynyň Tejen we Düşok stansiýalarynyň üstünden geçýändigini çaklamaga esas bar. Otly gatnaýan her bir ýolagçy Tejen we Düşok otly stansiýalaryna satylýan somsalaryň we utaplaryň potensial müşterisi bolup durýar. Ýöne ýerli azyk sowdasy polisiýa gadaganyny sebäwar bolýar. Olar bizden azyk sowdasyny dowam etdirip bilmegimiz üçin 50 manat möçberinde para soraýarlar. Diýip beýleki bir somsa satyjy Tazatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Bizim gündelik gazanýan girdejimiz 50 manada yetmeýär. Her günde 30-40 manat pul düşýär. Bu pullara da hojalyga zerur iýmit önümlerini satyn alýarys. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Polisiýa işgärleri otly mendillerini azyk söwdegerlerine garşy güýçlendirýän çäreleri barada düşündiriş bermeýär. Hadatlyk bu barada ýerli polisiýa idaralarynyň resmi tesbir alyp bilmeýär. Galy bersede öýlerde bişirilip ýolagçylary hödürlenýän azyk önümleriniň hili barada ýolagçylardan nähildir bir şikaýetlerin gowuşup-gowuşmanyny hem mälimnäl. Demir ýolları kampaniýasyna görä ýolagçy otlarynyň VIP bölümlerde ýolagçylary agşamlyk naharlar hödürlenýär. VIP ýolagçylary täk günlerde towuk saty we tuwi, jübüt günlerde et saty we greçka hödürlenýär diýip kampaniýa aýdýar. Ýöne Düşokly we Tejenli ýaşaýjaryň somsadyr gutaplary inni ençeme ýyllardan bäri bu sebäpleriň üstünden geçýän ýolagçylaryň arasyna xyridar tapyp gelýär. Öňki ýyllarda Tazatyk radiosynyň web sahypasyna Düşok stansiýasyna ykjam garwanyşxanalary bardy. Fotogalereýa hem çap edilipdi. Şonu ýerli ýaşaýjar bu stansiýany garwanyşxana atlandyrypdy. Ýolagçy otlary beýlik stansiýalarda 3-5 minut saklansa, bu mendilde 15 minutdan gowrak saklanýar. Bu hem ýolagçylary garwak gurbak edilmäge, çaý çörek edilmäge mümkinçilik berýär diýip ýolagçylar aýdýar. Ýöne soňky habarlar polisiýa işgärleriniň ýerli söwdegerleri nyşana alyp başlamagy bu mendilde öňünden bäri dowam etip gelýän ýol däplerini synaga salýar. Olar para soraýarlar. Bizde olara berer ýaly 1 manat hem artykmyç pul ýok. Diýip öýüne gutap pişirip otly mendiline ýolagçylar satýan Tejenli ýaşaýjy aýdýar. Biz Düşok şäherçetindäki otly menzilinde kän azar bermeýärler diýip eşitdik. Belki Düşoga geçeriz. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Tazatyk radiosynyň habarçylary bu maglumatlaryň fonuny KK etrawynyň Düşok şäherçetindäki otly mendiline baryp bu ýerde iýmis sowdasynyň alınıp barlyşy bilen tanyş boldular. Bu şäherçeden gelip gowuşan maglumatlarda bu ýerdäki otly stansiýalaryna durmuş öňküsýaly dowam edýär. Ýerli söwdegerler polisiýa basyrçylaryny agdamaýar. Düşok stansiýasyna Tazatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan ýerli söwdegerler özleriniň ýaşaýyş durmuş şertleriniň, güderan şertleriniň agyrlaşmagy barada gurrun berdiler. Şäherçede 7 işsizlik hökm sürýär. Ilatyň güderan şertleri agyrlaşýar. Ekin meýdanlary şorlaşýar. Daýhanlar girdejilik hasyl alyp bilmeýär. Ekerançylyk suwlary ýetmezçilik edýär. Diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Ahal welaýatynyň KK etrawynyň Düşok şäherçeti paýtagat Aşgabatdan 160 km çemeti günorta günüňorda ýerleşýär. Düşok bilen Tejeniň arasy 50 km çemeti bolup bu sebäplerde ilat esasan obahyjylygy, ekrançylyk we maldarçylyk bilen meşgullanýar. Düşokly ýaşaýjylar ýurdun tebigy baýlyklaryndan gelýän girdejileriň ähretiniň diňe paýtagata sarf edilýändigini, Aşgabatda näçe daşlaşyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň şonçada kynlaşýanlygyny, özleriniň otly mendillerine somsa we gutap satyp güderan aýlamaga çalışýanlyklaryny aýdýarlar. Merkezde oturan adamlar vilayetlerdaky ilatyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň gowlandyrylmagyna üns bermeýärler. Sonuň üçin yetim oglan öz göbegini öz keser. Diýilse ýaly tewitderde ilat öz garamatyny öz üstüne alýar. Diýip Düşokly ýaşaýjylar aýdýar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 2016-njy ýylda ilkinji gedek Düşok saýlaw okrugundan Türkmen parlamentine deputat saýlanypdy. Ol Türkmenistanyň siýasat sahnasyna öňe taýlanyp başlayan ilki ýyllaryna 2017-nji ýylda bu sebäpde bir saglyk merkeziniň açylyş dabarasyna gatnaşypdy. Amerikanyň döwlet sekretary Marco Rubio
Parizde Ukrainadaky ursy bet etmek boýunça 2 günlük gepleşikleriň jemlenmeginden soň eden çykysynda Ýewropanyň resmiýetleri bilen tabarsyzlygyny ýaňdatdy. Rubio'nun 18 aprelde eden çykysy Russiýanyň Ukraina garşy darbalaryny dowam etdirmeginiň, sol sanda Harkiv şäherini urulan raket darbasynda onlarça adamyň yaralanmagynyň ýa-da gabat geldi. Bu aralykda Ukrainanyň resmiýetleri Amerikan kompaniýalarynyň ýurduň baý mineral teristlerine maýa goýmagyna ýol açyk ýalysyň tekstini çap etdiler. Amerika bilen Ukrainanyň gepleşikçileri sol ýalysyk boýunça düşünmekde kynçylyk çekýärler. Bu mesele boýunça fevralda Prezident Donald Trump bilen Prezident Volodymyr Zelenskiň arasynda Ak Tamdaky geçirilen duşuk birek-birege garşy bildirilen aýplamalary bilen tamamlanypdy. Rubio, Russiýanyň Ukraina garşy başladan we 4 ýyl bäri dowam etdirýän ursuny çözgüt tapmak maksady bilen Parizde Ýewropa ýurtlarynyň ýokary derejeli wekilleri bilen duşuk geçirdi. Onuň bilen bilelikde Trumpyň ýönetim wekili Steve Witkoff hem bardy. Witkoff geçen hepde Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen 5 sagada çeken duşuk geçirendigini aýtdy. Rubio'nun bellemegine görä, bu Putiniň Witkoff bilen geçiren 3-nji duşugy bolupdyr. Fevralda geçirilen telefon söhbetleşiginden soň Trump bilen Putin göni paragatçylyk gepleşiklerini başlamak meýillerini eglan etdiler. Trump'dan öňkü prezident Joe Biden Russiýanyň çuzusynyň başyndan bäri mundan saklanypdy. Amerikanyň Moskwa bilen göni gepleşikleri itergi bermegi Ýewropa ýurtlarynda alada döredýär. Olar Washington bilen Moskwanyň arasynda baglysyljak islendik jemleýici ýalysyň netijeleri boýunça Ukrainanyň amaty ýagdaýda galmagyndan howat edýärler. Rubio Parizi terk etmeginiň öň ýanynda jurnalistlere eden çykysynda egerde gepleşiklerde çynnyky mümkinçilikler döremese, onda Amerikanyň bulara araçylyk etmek tagallalaryndan bir näçüniň içinde el çekjekdigini aýtdy. Biz bu tagallany hep delap ýa-da aýlap dowam etdirmeriz. Indiki bir näçüniň dowamynda bu ýalasy gytga wagtda mümkin bolup bolmajagyna göz ýetirmeli. Eger bu bolmasa, onda men biziň öňe gitmelidigimizi pikir edýärin dip Rubio aýtdy. Eger mümkin bolsa, onda biz bularyň içinde, eger beýle bolmasa, başga illeri tutýan uğurlarymyz bar dip pikirini dowam etdirdi. Soňra da ol, Amerika soňky 3 ýylda Ukraina kömek berdi. Biz bu ursuň soňlanmagyny isleýäris. Ýöne bu biziň ursumuz däl, diýip aýtdy. Rubio Ýewropa ýurtlarynyň esasanan Britaniýanyň, Fransiýanyň we Germaniýanyň bu tagallalarda saklanmagyny isleýändigini, olaryň bu urda çözüp tapmakdaky rolüniň möhümdigini aýtdy. Rubio'nun bu çykysları Ak Tamda Ukrainadaky ursy çözüp gözlemekde öňe ilerlemeň haýyrlygyndan dürän nägililiklerin artýandygyny görkezýär. Trump saýlaw kampaniýasynyň dowamynda prezident bolanynyň ilkinji 24 sagydynda ursy bet etjekdigini wada beripdi.